السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى hemmängidin taatu ibadetlerinizi, salih amallarinizi, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve kademleriniz, adımlarınız, kızgın havalarda, kıyıska gecelerinde, Resulullah'ın mübarek yaşayışından ve insanın dünya ve ahiret saadeti olan onun uluqon almalı derslerinin hayırlanar sipte nesip etmeli elbette uluqon nigmattir. Nigmat diyenleri baqa qadrini bilmelidir. Nigmat illen gidenden soň, nigmatın wagty geçenden soň ahwahın peydasy bolmaz. Allah Taala ilün içeriğiniz zindigiňizde bereket berip, izzet berip, dünya ve nuru iman, saadet versin inşallah. Geleyliň rahmetul lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 60-njy ýaşyndaky dünýä boýunça taryhda bir ulaqan waqialaryň biriniň gürrüňine 59-njy ýaşynda bir gürrüň geçipdi. Şu mahal 60-njy ýaşynda. 59-njy ýaşynda ýadyňyza düşýändir, Peygamberimiz 1500 sahabasynyň döwrügi, 1500 sanyň döwrügi Mekke-i Mukarremäge bardy. Näme üçin? Umra etjek bolup, umrany ada etjek bolup. Oham sulh etdik Mekkan kafirleri bile ke 2 ýyl umra etmeli. Peygamberimiz de bolýamen sulh etjek diýdi. Täbil musulmanlara ders bolar ýaly. Kafirin arasında da kafir musulmanla sulh etse boljak. Ol öýüň içindäki sulh etmek, dogan garyndaşyň arasynda oňuşmak, sulh diýdi, oňuşmak diýdi. Dogan garyndaşyň arasyndaky oňuşmak ola has jaýy etmeli. Ya dosýaryň arasynda, erhiliň arasynda, ogulgyz enataň arasynda sulh ýörüýsin, sulhyň gowdakdygyny belletjek bolup, mungurryny mufassal geçdi. Allah köklemegi bile. Ke Peygamberimiz 59-njy ýaşyň ahyrragynda Zilqa'da ayda, baş ayda Mekke'den sahabalar ağlap umra edip bilmäni öwrülük gaýtdylar. Sulh edipdiler da. Emma şo günler sahabalara geçmejek ýalydy. Bir 2-3 dagyga ştada bir görüň edeýliň. 1500 nefer sahabaň Peygamberimiz öwlerine başlary bolup 450-500 kilometr yol yürüyüp gitmeli. Şu zamanın zahmetlerini yolla tükan yok, yolla daruhane yok, kumakaya evveliyeli bir dadyna yetişdiren bir zatlar yok. Hewr horluklar çekip Mekke'ye barıp da şondan ağlaşıp gaýtdylar. Umra edip başarmany. Umra edmäni. Resulullah can sulh etdi. Şowullar geçmejek ýalydy.
2 yıl umr etmeliydiler. Sahabalar ağlaşıp qaytdılar. Emma ey mümin musulmanlar, zamanlı yerler geçiyada. Zamanlı yerler durmaya. Ömür diyerleri aylanıya. Devran yerleri aylanı veriyor. Zamanlı yerleri geçi veriyor. Hayti bir gün durduk zamanın geçmeyen durallığını. Hayti bir gün ağlap, her kıyınçılıkta şoğun geçmeyecek yalıttı. Geçmedi mi şoğun? Ya ondan mer neçe yılla geçti mi? Zamanlı yerleri aylam dolav, ne gülyanı öddiye, ne ağlayanı öddiye. Ne hevre hoş geçirip birini öddiye, ne pulsuzu öddiye, ne pullini öddiye. Bir zaman çınnan aylam dolav katı var ya, hani 20 yıl bundan odol fikretten görün, 10 yıl 20 yıl bundan odol, ilgunimizin arası başka bir tüyüşlüdü. Mehabbetli, oğlulluk, mahallen oğlulları, her kim öz doğunun arına şu ovadaşını bilenler, oğlulluk vaktinde ekvelen şu mahal park etişi. Zarp geçip gitmedi mi? Geçip gitti. Kur'an-ı Kerim'de hemmeniz bilen surahlarınız var. Men bunu üstünde durulluğum vakt güymamak. Şol peygamberimizin sahabalar ağlaşıp qaytdılar, nämeden çireyim? 2 yıl umr etmeliyim. Ama 2 yıllı bollu. 60 yaşında başayı geldi. Kur'an-ı Kerim'de bilyen suranızda var. Näme? Vel asr. Yine bir näme? Vel fecr. Yine biri vel duha. Yine biri vel şemsi ve duhaha. Yine biri vel leyli iza yaghsha. Hemmesi şulan näme? Manalar näme? Vel şemsi ve duhaha. Allah aydiye gün ve günün kuşluğu bile and içýändiye. Allah Taala aytýar: "Wal-leyli iza yaghsha." Gije bilen min and içýän, gije qaranqy bolup pemmeýer örtünne şu mahal ýaly. Hudaý ýene and içýär: "Waz-zuha." Goşluk bilen gün ýokarrak 1-2 metr ýokarrak çykyp älim jahany ýaqtytýar, şoň menen and içýän. Hudaý and içýär: "Wal-fajr." Bamdady, daň menen and içýän dipdir. Hudaý ýene and içýär: "Wal-asr." Ikinni bilen and içýän. Yani näme? Yani ey insan, zaman bitir muhim zatdyr. Zaman sen vücudun ýalydyr, aýlaw dolawdyr, zamanyň kadryny bilýärdi. Zaman geçýär diýdi. Zaman durmaýar diýdi. Allah Taala anyň üçin and içip aýdypdyr şu zamanlar bilen. Kur'an-ı Kerim'de hemmemiz bilýän suralarymyzda bar. Yigitlikdir goýa ýaz gününiň fasly, bahar senden geçer zaman eýlenmez. Ey ýaz ýetip barýar. Ekilleri özen indi saralyp başlapdyr. Ýaňja ýaz girdi. Gelene garşy çyk bolsam şunu okuyun on gurrun ýynal kitjek. Gelene garşy çyk Mahtumulişan beter gowaýdypdyr. Gelene garşy çyk bolsa majalyň ýaxşy tutawergin niýetiň täliň. Dünýä döwranyny açyk tut eliň, dünýä senden geçer döwran eýlenmez. Hay berekella Mahtumulişan. Açıklap bermeli, öz açıklap Türkmençe aytıptır. Gelene karşı çık bolsa majalyň, ýaxşy tutawergin niýetiň päliň, şu niýetiň hayır bolsun, päliň didik edýän işiň hayır bolsun, Allah'ın razyçylygy bolsun içinde, dünýä döwranyny açyk tut eliň, dünýä senden geçer, döwran eýlenmez. Bir aýlaw dolaw, malyňda, mülküňde, gelşigiňde, kıyınçılığında, hoşluğunda geçer. Geçmeyecek bolsa şu sahabalarınki geçberdi. Ağlaşıp iyidine qaytdylar. Emma 1 yıl üstünden geçti. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın 60-njy ýaşyna geldik. Inni baş aýy geldi. Dogry 1 yıl geçti. Peygamberimiz sahabalaryna elam edipdir. Her kim öten yıl men menen umra giden bolsa teýýarlansyn. Wagtymyz dolly. Öten yıl kafirle bilen sulh edipdik, 2 yıl umr etmeli deyip, 1 yıl dolly, inni gideyliň dipdir. Öten yıl ba adamlar ki umre et bilmedi, şolar hemmesi umre ihram alansın dipdir. Ve fi zilqa'da fi seneti s-sabi'a kharaja Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Mekke'tel Mukarrame qasiden el-umrah. 60-njy ýaşynda Medine-i Munawwara baranyň 7-nji ýylyna baş aýda Peygamberimiz sahabalary bilen bütün ýyl gelirler we üstüne de ýene bir miktar artykmaşda gidipdirler. Näçe nefer bolupdyrlar? 2000 sahaba bolupdyrlar. Başga kän zenanalar we çağaçyklar da gidipdir. Kän zenanalar
o çağalar da bağmıştı. وَلَمْ يَتَخَلَّفْ Stein dikkat edelim. وَلَمْ يَتَخَلَّفْ مِنْ أَهْلِ الْحُدَيْبِيَةِ إِلَّا مَنْ اسْتُشْهِدَ فِي خَيْبَرْ أَوْ مَاتَ قَبْلَ عُمْرَةِ الْقَضَاءِ. Stein bir mesele ki üstünde soruq ve cevabını aydırt inşallah. Yani indiki yıl oldu da Peygamberimiz sahabalar bilen bütün yıl her kim menen giden bolsa teyyar bolsun deydi. Olong içinde ayırlanmamıştık. Hayber jenginde şehit bolanlar var. Ya berde azal yetiptir ayırlanlar var. Uy olara nasip bolmadı Peygamberimiz bilen umre etmek deyip bolurmay. Ya bir adam şu mahal hacdan süreyim, haca gidecek ya umra gidecek deyip teyyarlanıptı. Pulu döküvli teyyarca 1 yıldan, 2 yıldan, 5 aydan, 10 aydan ya erti yer açan bolsun. Azal geliye, dünyadan geçiyor. Ona nasip olmadı deyip bolurmay. Nedir o ölü deyip bolurmay? Böyle öyle Peygamberimiz näme cevap veriyor? Qala sallallahu aleyhi ve sellem qisqa çıkıp yub'asun nasu ala niyyatihim. Hadisun sahih rawahu al-imam Ahmed. Peygamberimiz aydıptır. Adamlar kıyamatda turallarına näme niyet bilen ölün bolsalar şo niyetleri bilen turjaktırlar deyipdir. İki kep bilen Peygamberimiz hemme sorulara cevap verdi. Hatta bir yurda zilzile gelip, ya afet gelip, ya tufan gelip, ya yel gelip, kan bir dargan millet helak bolsa, şoň içinde gowa adam da bolsa, قال ابن حجر الحاصل لا يلزم من الاشتراك في الهلاك الاشتراك في الثواب والعقاب. Hatta bir kavme azab insede, şu kavmin içinde gowa adam da varmıştık, o da helak bolupdyr da içinde, kıyamatda azaplar bir diýdik däl şol. Kıyamatda da azaplar bir diýdik däl. Näme dip? O gowa adam, gowa amal, gowa niýetiň içinde ka, ona afet iýni döwrüne ka adamla bilen bile. O şu dünyada helaklığı deň bolsa da, şu dünyada yerine teginne, ya tamına teginne, ya tufanına teginne gitse de, emma kıyamet gün niyeti ve ameli salihine göre başkalardan fark edip duracak deyipdir Peygamberimiz. Biz özü hacdan çüreyim, bir qowdatdan çüreyim, ihlas edenden sonra, uğruna düşenden sonra, on hay kuy şoň iýdinde, yo mende ýadymda bardy, mende niýetimde bardy, o däl. Uğrunu düşüp dağı pulun jurlaw oti. İdini düşüp dağı pulunu forsat tapsa pulunu dökjekden. Şo ýagdaýda dünýeden geçdi, ulamalar aýdýar şolardan kıyamatda hacı bolup turjak diýe. Beş, bir adam ya hacdan önçek, ya itten önçek, ya bir jumudan önçek, ya bir zatdan önçek dünýeden geçdi we oňa nasip bolmady. We o biderekligim kan diýip bolmaz hiç wagtda. Hatta bir tofar sahabalar Peygamberimiz bilen bilejeň meýdany kafirli bilen çalyşmadan çüreyim. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam arka bolýly baryaqa ýoly ýylan çakýanmyşdyk, ölýänmişdik sahabalar. Biderekliginiň alamaty diýip bolarmyş ama. Bolmaz, ýylan çakypdyr, aýrylypdyr. Rasulullah arka bolýly barýanmyşdyklar, hatta Bedir jeňinde de bolan wakaýalaň meýerşi. Sahabalar meýer ýylan çakypdyr, aýrylypdyr adam. Şol adamyň biderekligi diýip bolarmy? Bolmaz. İnhe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öten ýyl her kim meniň bilen bile umrada baha bolsa hemmesi ihram baglasyn umra gidecek diýipdir. Bir tofary şehit bolupdyrlar bir ýyl gelýänçe. Bir tofary aýrylypdyrlar, olada niýetlerine görä kıyamatda umra etdigi boljakmyşdyr. Gelýän Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň gurnunyň ýylyna. واتجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام رضي الله عنهم من المدينة المنورة تجاه مكة المكرمة في موكب مهيب يشق طريقه عبر القرى والبوادي. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 2000 sahaba ýanyna zenanalar we oglan uşak çağalar da barmış. Yol boyun ovalar we dereler o oylar o çarwa koyun üstünde malsyny oturulýan aralarından yol ýaryp gidiberipdir. Hemmesi näme? Ihramly.
Hemmesi biregin başlı. Hemmesinin bir tesbihi var. Adı näme? Lebbeyk Allahumma lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ven ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Hemme sahabala şunu aydıp bariyala. Aham ya Allah, her ovan adamsının üstüne varallarına, ovan adamları kenara çekilip, defan üstüne, dağın üstüne çıkıp, anlayıp, gözleyenmiştikle bizde tarihte görüveşten zatları değil. Ata babasından bir görüveşten zatları değil. Bir kıskacık dersler var, inşallah onu iştihad edelim. واصطحب النبي صلى الله عليه وسلم معه السلاح الكامل. Peygamberimiz öten yıl şert edipdi kafirler bilen inniki yıl gelimizi cenge gelmeli değerli. Onu da Peygamberimiz ihtiyat, haberdar olmak için her näme yarag, neyze, seper näme gerek bolýan bolsa sahabalarına aldırıptır. Mekke-i Mukarreme'ye haber bolu yetiptir ki Müslümanlar 2000 nefer ve hemme teçhizat-ı cengi urşun zatlarda yarlarına ba Mekke-i Mukarreme gelýär diýip bir haber we gorku düşüpdir Mekkan kafirlerine. Öwlerinde de Muhammed ibn Muslime diýen Peygamberimizin sahabasy 200 atly bolup beter hemmesi jawan, jengju, dayaw sahabalardan şu yaraglar götürüp barýanmışdyklar. Aham Qurayş Peygamberimize bir neçe adamları iyi beripdirler ki sen ey Muhammed aleyhissalatu vesselam hem sen wa'dan bizire gelmeliydin Mekke-i Mukarreme'ye näjire bolýasen yaraglar bilen gelýän diýipdirler. 15-16 kilometr galanna Peygamber bize aýdypdyrlar öwünden çykyp ya Muhammed aleyhissalatu vesselam wallahi ma arafnaka sagiran wala kabiran bil gadar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sen oğlan wagtynda we ululugda sen wa'daňy tersiýelýän diýip biz bilmeýärdik. Näme bir yarag şay bilen gelýän sen diýipdirler. Bir naýdalar, kılıçlar biler näme, şemşirler we tir kamallar näme sen alyp gelýän diýipdirler. Meger öten ýyl wa'da etmediňmi biz jeň üçin geljek däl. Peygamberimiz aýdypdyr inna la nadkhuluha illa kezalik. Ýok diýipdir biz atla bilen bile girjek däl. Bir yarag şaýlary, naýdalary, okýay tir kamallary bulary Mekke-i Mukarremeň daşyna goýjak diýipdir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 200 atly yarag şaýlary hem saklamaly, nigahbany etmeli we hem gerek bolsa şolara sahabalaryny iyi berenni şu naýdalary, tir kamallary alyp gaýdar ýanyk, amadegi bolar ýanyk, teýýarlyk görüp durar ýanyk 200 atlyna yaraglan ýanyna, naýdalan ýanyna, tir kaman okýaýlan ýanyna goýupdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Aham Mekke-i Mukarreme girmeli bolupdyr. Ve kharaja qismun min ahaliha ila ru'usil jibali. 7 ýyl boldy sahabalar Mekke-i Mukarreme'ni äpberip gaýdallarına. Öten ýyl girjek bolanlaryny girip bilmediler. Emma bil wa'da girmellen boldy. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalar bilen Mekke-i Mukarreme girip başlatdyrlar. Mekkan kafirlarynyň bir bölegi gapdalnaky dağlara çykyp gözleşipdirler ki Muhammed Rasulullah aleyhissalatu vesselam ve sahabalar nähili girýärler Mekke-i Mukarreme'ye ve Ka'be-i Muazzama'a. والقسم الأكبر وقف عند الدار الندوة المجاورة للكعبة الشريفة. وأولو قرق Mekkan ulu qorraq, avrirak, öyle aralarına adamları, Kabe'nin düğün nur oturuşan yerleri varmış, kimiz üyüşüp şu taada, dik duruyup, gözleşip oturupdurlar. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da, mübarek düğüsünün üstüne, Mekke-i Mukarreme girip, ve sahabaların da hemmesi, kılıçları qıynınna, eline şemşir almani, musafir yanak bulup, nayda ve okyaylarını Mekke-i Mukarreme'nin daşına koyup, 200 sahabası bile, ve sahabalar Peygamberimizin dövrüğünü qavab,
bir yerden bir daş degamasın, tir kaman ok yay degamasın, nayda degamasın ni göz gıyakları bilen döwreklerini gözläp lebbeyk Allahumme diýip gıýgyryp Mekke-i Mükerremeň içinde 2000 sahabaň sesi aýlanyp lebbeyk Allahumme lebbeyk diýip hemmesine ahilli bir egin maşta. Hemmesi bir zikr, bir tohur, bir tüýsli Allah'ını çağırıp lebbeyk Allahumme lebbeyke. Hudaýa, sen buyrugyň göz üstüne we baş üstüne. Hudaýa, sen näme buyursaň biz şonu durup durus diýdigi. Mekke-i Mükerremeň kafirlarına we dünýä boýunça İslamiyet ve Allah Taala'nın beraberine bendigiliğin süýji ve nuraniyet ve onun haybatı vardygyny bildirip Kabe'nin yanına girip başlattırlar. Emma ey mümin musulman dogalba. Bir qysgaçyk ştada almaly ders bar. Elbette bir neçe soraglar bolýa hefteliň içinde ya bir ilunun içinde düşünülmeyen ýagdaýlar bolýa. Oham Rasulullah'ın ýaşaýşyndan köp gelende oň dersini bir owadan mejlisiň içinde aýdmaly bolýa. Şuň adyna näme diýerler? Peygamberimiz sahabalary bilen 2000 nefer bolup zinany ogluň şok bilen Medine-i Munawwardan turup gaýtmaly nämeden çürüm? Men adyna ibadat diýerler. Bir eginmaş, ýani bir ihram bilen. Ihram bilýänsiňiz, umra giderler, hajja giderler, has bilýändir. 2 däne parça dolanmaly. Näme? Täze gelen çağacyk, dünýä gelen çağa eginmaş giydirilýärmi? Ya dünya gelende bir parça dolayalım Türkmen arlık diye. Arlığa dolanıyor. Hudaýa, men bir täze dünya gelen adam ýaly. Täze dünya gelen çağa ýaly. Çağa diýäniň onu enesi gujogyna alyp, onu göwsünden süýt bermeli. Hudaýa, mena bir hiç dadym ýok. Hiç tikillat diýema, ýöne parça dolaglymy? Hudaýa fakat sen rahmatyň gerek. Ine dünýäň dadyndan men ýanymda hiç dat ýok diýip de Allahyny ullap barmakda. Ya bir tofar ulamalar aýtmışdyn, ihram oklamak, 2 däne parça dolanmak, yani bir adam dünýeden geçende kefene dolanan ýaly. Adam aýrylanna näme diýäli? Kefene dolaýaly, ak parça dolaýaly. Oham näme? Hiç taýda ýaraw ýok, hiç taýda eli barmy, hiç taýda dili barmy aýrylan adam, fakat ýaty Allah Taala'nın rahmatyna umidi bar bolup. Hudaýa, men bir aýrylan adam ýaly. Men bir kefene dolanan ýaly. Hudaýa faatsyň rahmatyna umidwar bolup da gelýänidi. Şoň adyna ibadatyň biri diýerler. Şoň adyna nuraniyet diýerler. Hesabyny etden görüň, 2000 nefer bolup sahabalar bilen tamam haybat nur bereketine tegine gelýärler. Aya 2000 nefer hamany werziş etip beren bolsa, 2000 nefer ýortup beren bolsa, ya 2000 nefer rejim etip duran bolsa, ya 2000 nefer şu dünýäň ýagdaýlaryndan bir ýagdaý etip duran bolsa, şu ibadat bilen ikisiniň ýagdaýy, nury, bereketi insanyň ruhaniyetine we nuraniyetine we insan lizzet alyp da asmanlara çykyp beren ýanyk, dünýeden sowuşan ýanyk ýaşan ýaly bolurmy? Hiç wagtda bolamaz. Meger umra giden adamlar, hajja giden adamlar ihlas bilen giderler aýdmaýarmy? Aslan şu ograndan soňra gelýänçäň bir başga tüýsli bolýar. Aslan dünýeden adam çykyp giden ýany, oglaň şok hiç tat ýadyňa düşmeýär, hemme zatdan sowuşýan diýip aýdylýar. Şoň adyna Allah bile bolsaň Hudaý saňa bereket ýagdyrýar diýdigi. Imma kafir adam, imma Allahny bilmeýän adam. Ey jawan dost, aç gulagyny. Allah'ını bilmeyen adam, diyanat bilmeyen adam, bu peydalardan, bu lezzetlerden yerde yaşamalı. Hudaý bilmeyen adam, Allah bilmeyen adam, olar näme diýär? İnsan bir rahimden, dünýeden yere gaçýar, eneden yere gaçýar, we yerde soňram ýutýar. Şu ikisiniň arasynda insanyň hormaty bar diýip aýdýar. Ne kadar bir gerek zat? Adam bir eneden yere düşmeli, o soňran da yerde şonu ýutmaly. On arasynda gawy bol, biderek bol, zalim bol, mazlum bol, sabırlı bol, bisabır bol, şükürlü bol, şükürsiz bol, tamakim bol, sahi bol, bahil bol, hak yoluna janyny feda etýän bol, bozuk yoluna janyny feda etýän bol, hemmesi deppe desseň bolsa, ne kadar biderek ýagdaý bolar. Ine kafir maddi gara Allah ve dini İslam ve Kur'an'dan daş adamdan aýdýan nazarşy. Öz ak aklyňyz bilen,
öz ak düşümüňiz bilen, öz ak pähmiňiz bilen pikir etdiň görüň, ne kadar bir biderek ýagdaýlar şi. Bu zaman ilm zamany. Bu zaman insan daşdan gözleyen zamanı. Bu zaman insanlar daşına üýşüripde matal juk bilen ya oğlun gürrüňler bilen güýmäp allanmadan adamdan pähmi ýokarda bolupdyr. İnsanlaryň düşümi we ilmi we ferhengi ýokardaky bir ýagdaýlardan allap güýmäp adamlar aýlap dolap boljak däl bu zamanda. Imme bu aýdylyp beren gürrüňler iman gürrüňi, islam gürrüňi, Qur'an gürrüňi, Allah Taalaň iýberýän muqaddas kelamynyň gürrüňleri. Imme insan bu ýagdaýlary, insan bu zatlar pikirini salmasa, insan özüniň nefsiniň isteýän zady üçin. Ay men bir tofar kulak asın. Hamana İslam meni bir tofar füýjülüklerden lezzetimden alyp galyä diýipdi. Allah'ı we Allah'ın kelamyna at takypdy. Bir nuraniyetden, bir ibadatdan galsa, şol adam dünýesinde ýüreginiň eteginde mydam bir kemçilik tapylyp durar. O da näme? Ýüreginiň eteginde kemçilik näme? Şoňa iýji bolup duranda Allah diýmek. Şol adam bir Allah diýse, ýüreginiň içindäki ýyjysy aýrylýar. Olar dünýesindäki. Ama ahir öljek bolanda da dünýeden hit bolup, näme digin düşünmäni gajyp dünýeden geçmeli. We kabryny da azap görüp, kıyamatda cehenneme barmaly. Mundan näherde betbahtçylyk bolmaly. Hudaý saklasyn ol husran, ol derer we ol betbahtidan. Imma insan mu'min musulman adam Allah Ta'ala'nın adi ve yadının eteğinde Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahir zaman hak peygamberin getiren dininin eteğinde gör Resulullah can bir näme öwredüweti umre etjek bolup ne kadar zahmetler çekip bir ýurtdan turuq gaýdyp neyzeler esliheler dağda kaptallaryna alyp gaýdyp näme diýip bir ibadat yerine ýetirýär. İnsan ruhaniyeti, insanın içi belki cami'an miritçiliginin niyazi var. Ey imanlı doğalla, mümin, musulman doğalla. İlgun halkın için gözleyip görün. Hemme kiş kafir musulmanı yok. Dünyeden yağdağlı. Hemme kiş gaciptir dünyeden. Haste olupdur. Pullus da şeyle, pulsuz da şeyle. Gelişikli de şeyle, gelişiksiz de şeyle. Basava tahsil kerdek de şeyle, bisavadı da şeyle. Oğlun şoğ bas da şeyle, yoğ da şeyle. İzdivac eden de şeyle, izdivac etmedik de şeyle. Hemme kiş yağdağlı şu dünyeden. Nämeden çüreyim? İmandan Allah'dan daşlyk. Meger näme kemçiligi var? Şu zamanyň jami'an ýaşap berişi. Daha ruhani kemçiligi barmy? Danışga kemçiligi barmy? Mederse kemçiligi barmy? Tükanyň zatlary kemçiligi barmy? Şirinijat, turşijat kemçiligi barmy? Mabatda qazayi iýbiçi kemçiligi barmy? Hemme zat baki ibadat we gursokdaky keramat we ruhaniyet kemçiligi bar. Resulullah can aleyhissalatu vesselam bitin insaniyete İslam dinini getirtir, insan lezzet alıp yaşar yanak. Ruhaniyette, nuraniyette yaşar yanak. Birce gurrun aydeyn, alem cihan Muhammed Peygamber'a Allah Teala iyi verme kaşı yağday demiştik. Tarih okuyalar, qawca bilyendir bu gurrun aydeyn. An Amr ibn Abasa. Kuntu imra'an mimmen ya'budul hijara. Feyenzilul hay, leysa ma'ahum ilah. فيخرج الرجل منهم فيأتي بأربعة أحجار فينصب ثلاثة لقدره ويجعل أحسنها إلها يعبده ثم لعله يجد ما هو أحسن منه قبل أن يرتحل فيعتزله ويعبد غيره كذا في السير. Amr ibn Abasa diyen sahaba aydiye men İslam'a Allah'ın adının eteğine girmekam diye daşa ibadet ederdik diye boto. Daşa belli dat bot perestler. İmme bitir gengdatçı diye bir kavm, bir ova, bir näçe nefer kerwen musafirati geçip baryaqa bir yerde düşýe, oham görseli özleriniň botunu Hudaý diýerlerini alyp gaýtmandylar. We bizim botumuzy galypdyr näme diýili? Onda daş tafaýly diýip 4 tane daş tafardylar diye. Menne şolaň biri diýip aýtýaşy sahaba. 4 daş tafardy. Üçüsini qazanyň eteğine, qaplamaň eteğine ot ýakmak üçin goýardy. Şo daşlaň ýylmançaklak arasaragyny öwüne goýup şoňa da wada ederdik diye. Hudaý diýerdik şoňa diye. Bir adamın gurrüňide ha tarih okuýarlar görsün, Peygamberimiz İslam Allah iý bermäkä, bir ýurdumyz Fars ýurduny näzere ýaşaýarmyş.
Rum näjere ýaşaýarmyşdyk. Hind näjere ýaşaýarmyşdyk. Sind, Pakistan, Bangladeş döwlet näjere ýaşaýarmyşdyk. Arap näjere ýaşaýarmyşdyk. Dünýä boýunça insan şijirik bir pes ýagdaýda ýaşaýarmyşdyk. Ay güni el galdyryp, şoňa gaşyn gol öldürmäni, el götürmäni gorkýarmyşdykly Hudaý bolamasyn şo diýip. Emma İslam dini, Allah Taala insaniyata İslam dini bilen gudret beripdir. Allah'dan başga zady bijiretmäň diýip. Ay günnä bir mahlukdur diýipdir Qur'an-ı Kerimde aýdýar. Näme ýyldızdan gorkýaňyz diýipdir. Näme aýdan gorkýaňyz diýipdir. Näme günnen gorkýaňyz diýipdir. Inni şu ýagdaýda İslam dinini bu kadar insana gudret berip, ilm berip, ruşanaýy berenden soňra inni şu zamanda gelip Allah'a, Qur'ana, İslam'a ahtaq oturmaly. 2 klasda wot bilen 2 klas, yarım klasda ýok. Qur'an-ı Kerim'in elifbasından habary ýok. Qur'an-ı Kerim'in alhamyň manasyndan habary ýok. Yo men näçe sura özüm okuydum, ozal diýipdi özüne anlamaly. İslam dini, Allah Taala'nın iýberen dini, Qur'an-ı Kerim saklagly. İslam dini insanyň ruhyny bilen jesedi bilen alyp gitýän. İslam dini bitin sawatly akylly adamlar tahsin edýän dini. Dogrudur diýän dini. İslam dini iktişafaty ilmi, teknoloji we ilmiň üstü bilen her zamanlarda gen ýagdaýlar açylýan dini. Näme diýip başga dillerde, başga mekteplerde eşitilmeýän bir ýagdaýlar. İslam dini insanyň dünýä we ahiretine jogap berýän din. İnsanyň dünýä we ahiretini tezmin edýän din. Allah Taala'nın hak iýberen dini bolansaň, İslam dini jamiäň mirisçiligini aýrýan din. Ilmini gözläp görüň, dinden daş bolup nägadar horluklar çekipdir. Ine geleýin ibadat görüňine. Ahirki jekip ibadat Qur'an Allah barada aýdy. Aham bir 5 dagygada aham wagtym tamam bolýar. Hemmemizi bir pikir goýýan zatçy. Ey imanly dostlar. Ey musulmanlar. Ak hakıl bilen pikir etden görüň. Her zamanna we şu zamanna musulman bolýan kafirler bar. Kafirler iki musulman bolýarlar. Her işte. Roznama nigarmışdyk, ýazyjymyşdyk, hanan demişdik. Ya meselen bazı germişdik, ya bazı konmuşdyk, her näme bolsun. Heleyden, venanadan ve erkek adamlardan her ýagdaýdan musulman bolýarlar hobba. Hemmesinin bir aýtýan kefi bar. Näme şol? Hemmesinin bir aýtýan kefi bar. O da näme? Eş İslamy ýerimizi biziň ýüregimizde bir jaýlyk ýetişdi diýip aýdýar. Näme odal zannanna ýatanmışdykmy? Näme odal kellesine taýa goýnaýadymy? Hemmesinin bir aýdýan kefi bar. Venany we erkek adamlar İslamy ýerip bir arameşe hassy ýetdik diýär. Bir jaýlyga ýetişdik, bir keýplige ýetişdik, bir ýüregimiz jaýlaşdy diýip aýdýar. Näme odal taýagyň etegindemişdikmi? Inni ýüregi jaýlaşar ýany. Odal azadyda ýaşap bilen adamlar ki bilen. Odal ellerini hüner bolsa hemme ýaňa ýaýratýan adamlar ki bilen. İmme Qur'an we Allah'ın adynyň etegine Allahu nuru semawati vel ard bolan beýik Allah'ın ady we ýadynyň etegine girenni aramışy hassy ýetdik diýip aýdýarlar. Bir jaýlyga ýetdik diýip aýdýarlar. Bu insanyň da dünýä we ahiret saadeti insanyň jaýlygydyr. Şo jaýlyk dünýesinde de bar, musulman adam kabrinde de bar we kıyamatda cennette de bardyr. Inhe ibadat gurrüňi Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalary bilen hemmesi bir evin maşda 450-500 kilometrler geçirip de umre eda ettiler. Emma gelip Kabe'nin yanına girdiler. Bir gurrun ma şuna tamam edeyim. Ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dekhala Mekke'tel mukarrama fi umretil qada. Sahabalan birdi Peygamberimizin evinden yürüyüp barýarmışdyk diýesiniň noktasyndan tutup. Oham Peygamberimizin evinden sahaba goş okypdyr. Ýerde Kabe'ň düýbüne inhe Kabe girip başlarlaryna. Hallu benil kuffari an sabili, hallu fe kullul hayri fi rasulih, zarban yuzilul hama an maqilih, ve yuzhilul khalila an khalilih. Ya Rabbi inni mu'minun biqilih, a'rifu hakkallahi fi qabulih. Ay kafirler, yol açın Muhammed Resulullah geldi diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Yol açın, hemme gowluklar geldi diýipdir. Beter yol açmany zora galjak bolsaňyz, bizi de zorsuzmy qadýamaň, bizi de heýwir zorlar bardyr diýipdir.
Ey bar Hudaýa men musulmanlaryň şu Muhammed Rasulullahyň aýdýan keplerine imanym madyr we ey Rabbim Allah sana bendiligi ýerine ýetirýänlerini goşga okyp başlanyna Hazreti Ömer gyýgyrypdyr gapdalyndan peýgamberimiziň Ya ibn Rawaha bayna yaday Rasulillah ve fi haramillahi taala taqulu aş-şi'ra Hey ibn Rawaha dipdir Käbäň düýbünne Muhammed peýgamberiň öwünden gidip goşga okuýanmy sen dipdir etme muny diýdigi da Ey ibn Rawaha dipdir Hazreti Ömer gyýgyrypdyr Sen näme Käbäň düýbünne Muhammed Rasulullahyň öwünden goşga okuýp barýan dipdir فقال صلى الله عليه وسلم خل عنه يا عمر ذات ديمة ديبتر قوي أقيسن وشسن ديبتر فلا هي أسرع فيهم من نضح النبل فلا هي أسرع فيهم من نضح النبل كذا في الشمائل للترمذي on aýdýan goşgulary kafirlere okdan gaty bolup geçýär dipdir tir kamanyň tirinden gaty geçýär dipdir naýdan uzundan gaty geçýär olar dipdir goý aýsyn näme işgali bar dipdir Bir bendeler, bir insanlar Allah'ın hoşluğunu tapacak bolup, Resulullah'ın hoşluğunu tapacak bolup, yüreklerini alan vadi Allah için yerine yetirýänmişdikler. Yani serbulent yaşaptırlar. Yani dünya ahiretleri abat bolup yaşaptırlar. Emme inni öz zamanımız gözläp görün, dünya boýunça musulmanlar gözläp görün. Aya Allah Taala mehabbetlerine ahilli. Resulullah mehabbetlerine ahilli. O nähillidigini bilýäs, ondan şimdi horluklar çekilýärdi. Iqbal Lahuryň iki beytini gulasyň tamam edin şoň menen. Şebi pişi Huda bigri istemzar. Musulmanan çera zarend u kharend. Şebi pişi Huda bigri istemzar. Musulmanan çera zarend u kharend. Nida amet nimidani ki in qawm dili darend u mehbubi nedarend. Bir uyca ağladım, kän ağladım dipdir. Hazreti Iqbal Lahuri. Hudaýa näme dip musulmanlyk hor dip ağladım dipdir. Näme dip musulmanlyk qaranjyralyk dip ağladım dipdir. Musulmanlyk bize arkam Allah dip bilen adamlar bir dünýede serbulent bolmaly. Hudaýa näme dip musulmanlyk kän ağladım dipdir. Ahir Hudaýdan maňa ilham geldi aýan boldy. Nida amet nimidani ke in qawm dili darand mehbubi nedarand. Musulmanlyň ýüregi var dipdir. Ýüreginiň içinde mehbub bolan Allah ýok dipdir. Allah dip gymyllan aklar dipdir. Allah üçin ýaşan aklar dipdir. Allah Taalaň ryzaýatyny ýerlan aklar dipdir. Onun üçin etek düşýär dipdir. Emma biz sahabalar Resulullah'ın ýanyna Allah dip oňapdyrlar. Resulullah'ın hoş edilip gözde goşgydarda okyp Käbäň düýbünde. Ondan üçin serbulent ýaşapdyrlar. Taryhda her gaýsynyň gürrüňinden ýerden şiirmert bolup ýaşapdyrlar. Allah Taala zindigileriniz, öýleňiz nur, bereketten dolasyn inşallah. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn inşallah. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye, Felaq we Nas hoş okuýaýlyň, ötelleň ruhyna bahş edip ýylyň watanymyza dua edip inşallah okuýar. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pirah ilahi amin. Kan marizimiz vadipdirler ilahi amin. Müşkilli doğulluğa Kur'an-ı Kerim hatmetipdirler. Amin can Hudaý. Kabullar inşallah. İttihad, emniyet, parahatçılık, mescid medreselerimiz yürüyüp durmak, iman abrey, zindigilerde bereket, mehabbet ilahi amin. Allah Taala'dan qatı umid kändir eller boş gaýtalmady inşallah. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet da'avat. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Allah.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله، بارك الله. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarmayın.